Assalamu alaykum hormatly müşteriler. Ine yılın trendi 2025 Camry paket görünüşü dostlar. Dubayda kime gerek bolsa Dubay bahası $30,000. Dostlar bilmeyenler için kavratlarını ütküş kağıtlarını görköz bellek geçeyin. Bahası $30,000 yok orti. Polnu aynı olup gidiyor. Panorama değil onu aynı çüşe yok orti. Galogramması var. 360 gradus 5 tane kamerası var. Ön parktronikler var. Ayağına diskası var. 5 külçe dostluk var. İçi qara salondan var. Brown salondan var. Ulu monitor. Qaraz maşin hemme zady var. Şudur şuna $30,000 31,5 ortasında da elinize qowuşya. İçini görköz geçeyin dostlar. Ine şular yazacak. İçi qara salonu. Şular yalak kolya. Ulu monitor. Yokorsi şular yalak ayna polni. Sijenyalar özü herfinin ayratın düşüp qalyan görünüşü elektrosijenya, multirol, ulu monitor, auto hold, elektroshnik, besprodno zaryadnik, USB Type-C barsı var. Dostlar, bol bolsa içinin brown salon görünüşü yokorsi polni. Ayna bolup gidýär. Munyň hem şolar ýa sijenyasy özü ayratyn galyp düşýär. Sijenyalar perforatorly. Besprodno zaryadnik. Bularda da abişi şonýaly kemeratlar bar. Bakoy eplenýän bolup gidýär şolar ýaly. Maşin paket. Intek hiç kim menen agam kim alsa nesip etsin diýip birinji ýesi bolýaňyz. Şudur şuna Dubai bahasy göni $30,000. Şu taýdan ýüklep goýarýas. Isleseňiz qara görünüşi, isleseňizden içi brown salon görünüşi. Arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Dubai bahasy ýene bellek geçeýin. $30,000 ýolu dastavka rastamoşkasy eliňizde gowuşmasy 31,5 ortasynda da eliňizde gowuşýar. Kime gerek bolsa arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. +971 54 391 24 10 imo WhatsApp bardyr. Ine täze maşin ýyl täze 25 Camry'ni forýana üçin goýdum. Bu videony ne galogrammasy. Hemmesi şolar ýaly bolup gidýär içi. Ne brown salon, ulu monitor. Arkaýyn habarlaşýarym dostlar.